Feni tutmak kıyın vallahi. Ay birazcık yaramadım. Şondan Nämeden gözlegem? gözde. Beydisem yine maňa bara neme dip başlaýarlar. Bir hili öwünjüň sen de dip başlaýarlar. TikTok'ta täze trend öretjek bolýarmy ýa-ni? Menem şoň üçin etdiň-de indi öwünmek maňyda da däl bir adamlaň ýüzüne şatlyk öretin meň storieslam görenlerine dogry dälmi? Ha. Ýöne ýalňyşam däl ha. Aýna o bir tarapdan olan bir her kimin bir özüniň nemesi bolýar da izyumnikasy. Her kim ödüne göwni etip, her kim şeýle ýaşamaly men pikirimçe dogry dälmi? Dogry däm diýende ýadyma düşdi. Psihologlaryň biriniň bir sözi bar. Psihologlaryň biriniň sözi bar. Adamlar diýär gurlaşýar bilýän. Egerde dogry dämi, dik gurlaýan bolsa diýär özüne newwern adam bolýar, şolýar, ynançsyz adam. Dogry dämi diýär. Ýa-da muqadiýan diýen bir goşulma bar bilýän. Meselen, apostum men gydyr bola tora berýän. Hawa o adam näil adam bolmaly tora berdim. Senem plan muqadiýan diýsen, özüne ynançsyz adamlaryň berýän jogaby şolýar, bir ýanky dogry dämi, bir muqadiýan. Bu bir. Näşe ýadymda sakla. Ýanky teoriýa boýunça da haçanna gurlaýap oturýar bilýärmi? Dogry maýsam diýip başlaýan adamlar kendir. Şo dogry näden okdyýarmy? Şol adam gaty köp ýalan sözleýär diýär. Bah. Sen anamsyzmy? Ýa-ni kerek dogry däm diýdim. Özüme anamyň pesme. Ýok, bilemok men öwrenşik gidipdirin. Näme? Näme üçin şonda? Gara menem şey diýen, bir da aýtsam da diýip başlaýan. Bilemok ýöne dogrymy aýtjan. Bilemok. Şu suadynlaryna dogry dämi diýdiň boli. Ferhat bir zat bada ýanky öz pikiriň içinden gelmeli. Adamlara tasdiqlatjak bolmaly ýalar. Bu analitikler, psihologlar aýdýan zat şu zat. Ýana gyzyl bol anamly. Wern adam. Malaýet. Seni Ayjoram bilen tanadyk. Ayjoram Keten köýnük Ayjoram. Teklip Gülçınar'dan geldim ya, özünden vardı men. Ýok, ödümden. Söyleme. Garad Gülçınar'ın auditoriyasy üçinmi? Öňe jora däl. Ha, jora däl. Ha. Gülçınary ýörüýte şular ýaly milli eşik geyip, bile şeýdi tans edilip, bile ýanymda düşsün diýip klipe düşürjek boldum. Ýanyň bir ýerjegine diýdiler, şu Gülçınaryň sesini goşup göreldiler. Bilem Gülçınaryň sesi gowy. Aýanyň ýazdyk sesini goýduk. Gow owadan boldy, oňam sesi gow boldy. Onuň bilerek. Ha, bilede gitdik berdik. Soň Gülçınar berde galyp dowam etmek isleги bolmadymy Aýdym tarapdan? Şonu edeldiýdik. Onda da pikirleneýin doğrudan hem doğru aýtýan bile aýdym çykartagan bolýar da menem gowaran aýdym aýtman idi. Ay bilemok soňam itke dönür da pikirne. Gülçınar we gyzyl gülleýän duet. Bolan bolsady has ýokaryk bir ýere bararyn öýdýänmi? Barardym öýdýänmi? Ay ýok. Näme üçin? Ay ýöne bilemok şumat ödüm goýaly. Ýeke adamlardan kim däldirler ýa? Ha, kynrak bolýar da. Köpçülik adam sanna bolmaly diýip hasaplaýan häsiýetler barmy? Edilmeň men kiýal häsiýetli bolmaly. Aýny bilemok, edil. Ýa-ni de minuslar kändira? Minuslar bolup biler. Bolup biler-de, bar, ol hemmek işte bar. Minuslu adam ýok. Edilmende bar, senem ödüň bilýänsiň. Toýlarda da gawatlaşýar. Edil ulumsuluk hiç mende ýok. Hiç wagt bolmadym. Halamogam. Men ýaş bilýän, ýaş bolan soň birden syňata gelsem, bir gollap tölemä şular ýaly başladymmy zat diýen. Maňa hiç ýeri syňatdaky denanlar şonu maňa diýmedi. Ha. Teret toýda zatda görýän adetden şey dip teretden maňa wat bir şey sereden oklaram. Men bolmasa özüm kiçi, men şolara salam bermän, men hiç zat görmeýän. Ýöne men tarapy şep seretmän, şo zady görýärler. Men bilen gepleşip görmän, men bilen öýke kinesi bolman. Şeýdip bir adamy şeýdip seret. Sen konkurent da ne? Onu dogry kabul et. Sen gönümel konkurent bolup oturýarsyň ha. Toy bagdary senem bilen almaksy, olam bilen almaksy. Olam şol bolýan edil bara.
salam etişmek Etmeli, gatnaşmaly, işleşmeli. Edil has birini göründü. Şeydi şu hareketler gerekti. O şeyledir. Yer gelene sorum sorayına. Sındanam kılaftaşlarına şeyledi mi? Kılaftaşlam bolan okdum näme öňler şonýal biýje zat bilýärmi? Her kim dawa bolup zat edip biýje çekilýär-de. Misal üçin beýlek gyýlar bilen çekilýär. Ýöne mene onu gomparma üçin diýmedim, ödüm o pikirde diýmedim. Ýöne şonu hat nemetdiler-de, sen näme, sen niriňi köşük zat şonýal nemeler aldym. Ýöne edil oň üçin diýmedim men o taýynda. Ýöne çyndanam bir klassdaşym diýip çykyp şol şeýle däli diýmedi. Men sebäp dogry da aýtdym. Men ýalan da aýdymok. Her kim dogry garaý şol, ýalňyş garaşal diýip şol emede gedip berende. Näse gyýda goýady klasyňyzda? 12 13-dan. Klasyň iň owadan gyýdy hasaplaýanmy özüňi? Ay. Bizde bady. Bizden klasymyzda bady. Klasyň iň owadan gyýdy hasaplaýan bir aýna diýip bir gyýdy bady bizden klasymyzda. Sen näýlekdiň? Ay menem istemeşikdi. Ýene bara men günne diýilen ýaly mysal üçin näçe wagt ýer turup geyinip bu näme giysem bu oňysy bu şo mekdebe bara men şeý edip geyinip gitdim. Ana ay kosmetika çykjaran wagt gitdim. Taýdam çykdyrýarym da men. Ayağını diğerse var eken, bize çekerse var eken. Edil şuma adam çekmece däl. Vay ba! Doğru değil mi? Elbette adam däl. Mysal üçin birawlan oturma, bir klassdaşym meňle oturma üçin bize çekdi. Elbette däl. Bolup biler. Aslında näçe ýaşadyň aýsywat? 23. Gyýdan ýaşda oralana ha. Bolýan kardeş, näme ýa-da. Ay sonra ber. Durumsa çykmak üçin iň ideal ýaş, haýsy ýaş seň üçin? 30 diýin. Ya oýnetden. Ay 25 bolup biler. Bilemmi? Gowat. Işdämi? Işde. Öz işin gurmaly. Bilemmi? Men pikirimçe. Edil menne şol. Ýani bilemok edil. Yo, maňa seň pikiriň gyzykly. Aýdyber ha. Esasy meňe şumat sanatym, işim şolatlar öňde. Planymda bar men durumsa çykmak. Şolaydy. Ýok. 23 ýaş diýdiň men ýene 2 ýyl bolýar-da. 2 ýyl bolýar. Onuň 25 ýaşynda durumsa çykmany ideal hataplaýan bolsa, diýmek ýa-da beň durumşyňda biri bar diýmek bolýar. Bam biri? Ýok. Ýok. 25 ýaşa çykmadmy ýa? Gyzyr gulun ýüregine girmek üçin näme adam bolmaly? Ene bir aýsam bar, bir hilem bolar. Ýene öňüme şey diýip bir gowlar aýdyp. Klassdaşlarym diýip başla. Klassdaşlarym diýýärdi diýinmi? Garad men mara şu eliňizin aýatyna taklajak diýerler, bilýärmi? Şu eliň aýatyna taklanýan ýaly bir hili özüme has gerekdidigimi, şu özüne gerekdidigimi şu duýdurmaly şu adam. Men nähil gowar ýani duýdurmaly. Yürekden. Köprak, padarka. Ya edil oňgulenem dälini. Edilini beýdiysem asmandan kyrdylar. Monja edip tak diýjek nemem ýok. Ýani edil bildirmeli, şol duýguny bermeli. Bugun ba ýerti ýok. Bugun ba ýerti ýok. Ýa-da mysal üçin ertirin haýyrly diýip ýazyp näçe wagtdan soň iýdemän bilýärmi? Nire gittin, näme işläp berýär? Yo, edil oňalan däl. Indi gowmýadaýlam. İýmişdiňmi? Garad her kim her gyýlan halajak. Ýyde gisleýär-de. Ýyde gerek. Ýyde gisleýär, düşündim. Bolýar ene şeýle bir dalaşgar tapyly diýeli. Şol adamda nähili häsiýetler bolmaly? Esasy maňa düşünmeli.
bilenmi? Düşünüp yaşamak gerek. Böyle birinci kabul etti. Sen öylenen oluyor yani. Sen aydınçılığı deyip öylenen sana. Başka Sen aydınçılığı deyip öğlenip yok ona gitme, on gepleşine gitme diye oturdu da derler bilenmi? Pervan gepleşine barmadan köp saat guruluyor diye. Ve Esası köp zat islamak. Esası şu ma hormat koyup men bilen ma düşünüp yaşata bolla. Sıpat deyip soracak bolyan sen sıpat. yo men İzem özünün sıfatı ideal değil adamlardan. Onu yalı sıfatı haqda sonra qarasma. Esası häsiýet adam bede bilenmi? Ana şeyler. Yani bilen durumsa çıkandan soň känä diýip goýar. Bilen şonu? Yo ne? Gat köp daha diýip goýar. Bir gapdalyňda inne sen şu atdyň özüňe jogap berip görsiň. Hawa. Sen gapdalyňda täze başlyk peýda bolýar. Sen göwüňe başlyk bolmazak ýalakdyr. Aýby sowa düşünmeli, näme zat diýler. Ýöne sen täze bir naçallyň peýda bolýar gapdalyňda. Şaň sana höküm edýän diýinmi? Sana diýen etdirýän biri peýda bolýar. We şu tarabyny gyýdylar köpmen agyr görýärler. Inne sen şu sen diýen edilýär-de. Sen sana biriniň diýen etmek anfat şöreýänmi? Ýok. Ütük etmeli, nahar etmeli, kar ýuwmaly. Bileňmi? Gaty daşdan menden. Ýöne şogatlaryň bir wagt bar. Açanam bolsa sen boyun almaly şogatlary. Ay ýöne gydykly wagtlar bolar. Mysal üçin etmer saat diýär solen bilenmi? Etil maşgala bolup içine girgiden soň ýem ten bir neme bolýanda öýüň hojalygyň ejeti bolýar. Ýöne hemme gyýdyňa mardugyna bara ha şonu maşgala bolmak. Bara. Bir söýän ýar ýanyna bakdy. Şoňa görünjek bolur. Han başga näme tiklemeliň ol. Onam ýakyp diýärmi? Ýakyp ertet günüm toýa gelende görüň sen ýakly gelip ha. O seriýallara ma badyr. Ay o seriýalary. Ýerine Edilýän adam iýdep duran adam diýdim-mi? Edil o seriýalar bolat ýokla on ýaladymda. Belki. Toýdan soň familiýaň ütgödörnü diýänmi? Hawa. Ütgötmen bar. Ay mysal üçin Gyzylgül Mehmet Gurbanowa diýen bar. Ütgödörs. Gaýyl. Näme gerek bolsa ederdi. Ya. Inne şu show business atanwata giýeňde gollanmam seni. Edil qakamdan näşary bize sponsorum bolmanlar, prodüserim bolmanlar tered oturýan awlyn. Hiç edi. Bolmanlar şol. On sebäbi näme-deki? Bilmedim. Ýa-da ýeterlik okuýuň gorkatyp bilen näsin? Belki. Anamlar ad bolup biler maňa garşy. Edil ilk çykamda Gerekmi aslında sponsor? Prodüser gerekmi? edil gerek mysal üçin sen onet o taýda klip klibiň eýledip düşür ýa-da klibiňde sen bir näme geýýäniňe hemme dadyňa seretýän şo zatlar gerek kynrak bilenmi? Ýöne men şoň hemme dadyna men özüm etmeli boldum. Bilemmi? Ay onu sen öýüňden giden rasgoda etdiren. Aýaga wagtynda. Dagry. Toýlamam kömek etdi ýöne. Nahar sürmek bilen aran gowmy? Ýok. Kawat storiesinde dadamda nahar goýanmaly ýa-da Dawamyşre. Bägürüşre. Sen näme? Edil dawanma arkaýyn bolup pişiremok. Ýöne pişirsem men bara bir şeýle men etip bilmejek zadym ýok ýaly. Bir şeýle özüm şeýle duýan. Soňky döwür. Bir has näme artdymy? Her iş etsem men başaram men pikirimçe.
Geýeneşiň seni bedeýärmi ýa seni eşigi bedeýärmi? Şo soragyň bererler taňyl bol. Yine şu nemetdeňiz de meni. Men şeýip gurlaýan bolýan onuň bu gaýet gadar bol arsa ýa her ki diýişmýäli. Özüni gatdy nemet ýa-da diýerler-de. Haw. Ýöne men bolmaýan da aýdym ok pelwan. Dogry dämi? Ine geýen her nemäň gelişmeli. Mysal toy köýnek diýjekmi? Ol gelişipdir. Ine munýaly rahat geýinjek diýsem, Olam gelişipdir. Olam gelişipdir. Ona men şu taýt dogry zatlar aýtjam. Köp menem iýleň aýtjan diýen, bileňmi? Öňem şu aýtdym, klassdaşlamam diýet şonu. Tendi geýen adyň gelişýär, gadal bolda diýediler. Bir murgaba barsak bar, 3 pen klassdaşdan toğra artygy durur şonu. Çyndan hem şo şeýle hem şo aýdýanlar, çanım diýip toğra, tawa diýerler. Gaýlar diýermi? Edil gaýlaram diýer, oglanam diýer. Klassdaşlam menem gowaren. Gadal bol. Minnettar. Sen hakynda köp gydykly gurrunlar diňledik. Içgin gurrunga gelenge minnettar, içgin gurrun edenge minnettar sana. Eýlesin oglanlarym öňden işleşip ýören oglanlar. Kan proýektde işleşdiň diýen ýalňyşmadan. Hawa. Köp işleş. Oglanlara kamada hemmesine tüýsürekde minnettar. Elis Production. Emisede gowy işler çykarýarlar. Ýene geljekde de garaşýat gowy işlere. Netip bolsa. Sana bolsa iň tüýjardy bolar. Gowunlarda görüşip duraly, toýlarda görüşüp duraly. Sağ olun. Minnettar size çağıranyň üçin. Gepleşik gydykly bolar diýip umyt etýän tomoşaçylarmy da Ýaýrar. Edil ýalňyş düşünmesinler. Köp nemeleri. Hakykaty bolşýal kabul etdiler. Bolşýal kabul etdiler. Şeýle o şeýle. Hawa. Eta da kazana. Sağ olun. Minnettar. Sağ ol.